Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Men şu gepleşigimde DWT Döwlet Baýhanynyň kanalyna çykyş barada gurrun edesim gelýär. Ine şol bir günlükde Saddamyň diýen bir blogeryň videosy çykdy. Şo ýerde ýa-ni şol adam maňa garşy hemme töhmetler ýygnap bir video çykardy. Näme sebäpli men bilemem. Ol nämen gurruny? Ol bir töhmet alıp, ona ýene bir başga töhmet goýup, ona ýene bir başga töhmet goýup, 6-7 töhmet goýup, bir video edip, ýene bir töhmet etdi. O matematikada şeýle diýil ýa-da, nola ýene nol goşup, ýene nol goşup, ýene nol goşup, ýene nol goşup, 5 gerek nol goşup, deňdir ýene de nol bolýar. Şol ýaly töhmet üstüne töhmet, ýene soňunda töhmet bolýar. Şoň üçin men Saddamy kritika edip çykyş etjek bolamam. Men şonu düşünürjek bolýar. Şu ýerde mümkin Saddam düşünýän däldir. Olum bizim vatandaşymyz, onun ýalňyşmany haky bar. Menem oňam hemmemiň ýalňyşmany hakymyz bar. Egerde biz döwlet baýhanyny gaýdyp gelsek, ol gurrun şeýle boldy. Meniň bir gowy tanýan olanym bar Rossiýada, onuň adyny Timur Serker diýerler. Men şonuň bilen ýa-ni Nokot kamunun köp zatlar deňelýär. Mysal üçin, ol tankist, menem tankist. Ol ýa-ni näme ustady, ýa-ni baýwoý urunda bir ustad, menem ustad. Baýwoý görüşlerde menem ustad. Onsoň moral taýdan, filosofiýa taýdan, fizik taýdan biz bir belli bir derejä ýetdik, olam menem. Şol iki adam, iki sensei bir bilen ýa-ni bir derejä ýetenne, mysal üçin karate'de sensei aikido'da ya da aikido'da Wing Chun'na ya beýlek senseiler olar haçan şu derejeye ýetenne usatlyk derejesine onun fiziki, filosofiya we moral tarapdan olar gat ösýärler. Olar şol halktan çykan ösen adamlary bir-birini daşdan görýärler. We onun komün nokotları, ýa-ni düşünjeleri diňrek gelýär. Her söz üçin, hereket üçin jogap berji, ýa-ni karakterleri bolýar. Ine şol ýaly şol oglan men şol ýaly gördüm, senpai ýaly. Japonça muňa senpai diýilýär. Haçan siz pes bolsaňyz, sizden ýokary ustad bolsa sensei diýilýär. Ýöne haçan deň senseiler bolsa, olar birine senpai diýär. Ine şu ýaly men senpai hökmüni gördüm. Şol oglan maňa jam edip, bir näçe wagtdan bäri şuňdan pikir alyşyp, bir topar nokotlarymyzy tapdyk. Ýa-ni birleşen pikirler alışan nokotlar. Şol Timur Serker'de maňa maslahat berdi, döwlet baýhany bilen gürleşmek. Muňa garşy görüşmelerle gürleşip bir netije gelmek. Ine menem ırda boldum, şol gürleşigi ýapyk zoomda geçirdik. Şo ýerde döwlet baýhany geldi, Timur ortada, ýa-ni arbitr hökmünde durdy. Bilen gepleşip geçirdik. Men döwlet baýhanynyň köp zatlary ýa-ni soradym. Ol maňa jogap berdi. Döwlet baýhany öz geregini, öz dedegini menden köp zatlar sordy. Men oňa jogap berdim. Biz komün ýa-ni birleşme nokotlar tapdyk da şonu gürleşip bir perimetr goýduk. Şundan biz şundan başlap öz hususy maksatlarymyzy, egomyzy bir gara aýryp, diňe halkyň hyzmatyna bolmaly ýa-ni goýduk. Şu mesele boýunça döwlet baýhany soňunda maňa haýyş etdi, ine meniň patpiçiklaryma bir näçe soralar bar, size hem kritik hem beýleki kyn görmän şolara jogap berdiňiz. Menem boýun aldym, problema ýok dedim. Egerde siz Berdimuhamedow diktatora garşy görüşýän bolsaňyz, isteňiz kanalyňyza men baryp çykyş edip aýdaryn diýip öňden bäri aýdyp gelýän. Kim diktator Berdimuhamedow garşy görüşýän bolsa, men şonuň bilen. Sebäbi biz söwüşde. Bizim hatarymyza gelip goşulýan bolsa, adam azlygy sebäpli men hemmelere howa diýerim. Eger hakyky görüşýän bolsa, egerde görüşýänler garşy görüşýän bolsa, men o ýerlere barmam. Sebäbi men öz watandaşyma garşy aňsat görüşmen hakyky bir kezzap bolaýmasa, men ýagdaýlar düşünýän. Şoň üçin ine şuraya söz berdim. Şoň 3 bolup şo kanalda biz çykyş etdik. Şo kanalda 3-4 saata boly çykyş etdim. Her hil soralar boldy. Provokasiýon we beýleki hemmesine jogap berdim.
Men çıkışımda hiç kime gowuna da degmedim, hiç kimi tankid etmedim. Men öz dünya garaşymy aýtdym. Şu meselede. Näme görüş alyp barmaly? Näme üçin görüşýär? Näme sebäpli şu zatlar bolup geçýär? Şu mesele. Şoň üçin şu ýerde ýalňyşlyk ýok diýip hatap edýän häzirem. Sebäbi men DWT agzalaryň ýanky niýetlerini ýerine ýetirgen. Men DWT agzalaryna ikilik ýasamak we biziň halkymyza ikilik ýasamak. Egerde Döwlet Baýhan şu bilen başlap öz halkyna dogry hyzmat edip gelýän bolsa, ol bir pozitiv diýip hatap edýän. Hawa men bir topar dostlarym, men bir topar egenleşlerim, dünýä garaýşlary men kıyarlar, ol normal. Her adam başgaça dünýä garaýar. Men başgaça, ol başgaça, siz başgaça, ol normal. Bir dürlü adam. Ýöne biz görüşde şu maksatda birleşmeli. Ine şu maksatda birleşik Döwlet Baýhan bilen bir netije gelindi. O diýmek men Döwlet Baýhan bilen dogun okuşmadym. O diýmek men oň bilen ýanky bir kampaniýa girmedim. Ýok. O diýmek Döwlet Baýhan öz pozisiýasyny rejime garşy görüşýänlik keshitledi. Men öňden mer keshitledim. Ine men öňümde keshitledi we ol şu pozisiýada durýar. Eger gerek bolsa bile çıkışlar ediler, gerek bolsa bile artçılar ediler. Şu görüşde şu bileleşip bir zat edilýän bolsa ine şol ediler. Şonuň üçin biz ikimizem Döwlet Baýhanam, Timurum Terkerde menem bizim halkymyza hyzmat etmek üçin şu zatlar goşulýar. Maňa Döwlet Baýhan geregi ýok. Maňa Allah Muradyň Rahimyň geregi ýok. Maňa Akfel Saparyň geregi ýok. Men 55 ýaşadym şolarsyz, men ýene ýaşap bilen. Anam. Diňe şu zatlar bar birleşikler bolup geçýär. Şu birleşip bilýän adam birleşdirmek üçin iň bolmanda arkamdan daş atmaly ýaly. Iň bolmanda şunurum öňe gider ýaly. Iň bolmanda bize her adam kömek eder ýaly birleşikler edýär. Bu birleşikler ömürlükde mümkin gysga, mümkin uzun, o diňe wagt geçer. Her kimin öz beren wagdalaryna göre hereketleri. Şoň üçin ine şu ýerde Saddam Hüseyin men ýanky görüşe garşy terk edýän ýeni bir topar zatlary ol fantaziýa. Öz fantaziýaňy aýryp bir diňe öňe. Ine ýene bir soru şol tankitler boýunça aýdyp geçjek bolýan. Ine Direliş Türkmen diýip bir çykyş edýän bloger, DWT aktivisti bolan häzir ine özü bloger. Ine şuraya men näçe Murat Gurban meni eşdenok, bizi eşdenok, biz halk, biziň hem bir isleglerimiz bar, biziň hem bir dağımız bar. Men şu direlişe we şu ýaly pozisiýada duran adamlar düşünürjek bolýan. Ýurluş direliş, siz we siziň ýaly pozisiýada duran adamlar, siz halk däl. Siz 5 milyon halkın bir sany grajdanı. Menem şol, sizem şol. Menem halk däl. Ondan beter aýdyn, şu DWT halk hereketi olum halk däl. Ol halkın bir kiçik bölegi. Sizem halk däl, menem halkdan. DWT halk hereketi 10 miňçe adam bolýar, aktivistler. Bizem halk däl tek. Haçanla bizim arkamızda 100 miňlerçe, 200 miňlerçe adam dursa, biz şu halkyň bir kiçik bölegi bolup biler. Ýöne hiç wagt görülemän. Men halk ine biz halk, siz bloger, siziň öz pozisiýaňyz bar. Şunu unutmaň. Ine men DWT lideri, DWT toparyň halk hereketiniň bir pozisiýasy bar, programmasy bar. Ine biz halk däl, ýöne biz halkdan çykan bir topar. Size göre has ul topar. Ýöne şonda da biz halk bolmaýar. Biz halkyň bir kiçik bölegi bolýar. Haçanla biz 100 miň, 150 miň, 200 miň adam toplap bilen ýagdaýynda biz halkyň bir kiçirek däl, azjyk ondan urak bölegi bolar. Ýöne şonda da halk bolmaz. O zatlar bir düşünkli zatlar size ýöne gaýtalýan. Şoň üçin kimde kim biz halk diýip ýören bolsa, siz bir 10 sany, 30 sany, 50 sany adam halk bolmaýar. Halktan çykan Türkmenistanyň grajdanlary diýsem bolýar. Şoň üçin ýalňyşma. Haçanla siz diýeňizde siz ýol ötünäki ýa-ni Türkmenistanyň
grajdany. Ýolutunda ýaşap çyk giden Türkmenistanyň grajdany. Türkmenistanyň halky kim? Türkmenistanyň içindäki oturan adamlar, kösenip ýören adamlar. Şoň üçin biz görüşýär we Türkmenistanyň daşyna çykan hemme ýerde ýaýran, bir-birden ýaýran Türkmenistanyň grajdany. Ine şoň barty halk bolýar. Şoň üçin siz şol daşyna çykan hemme ýerde ýaýran Türkmenistan grajdanyň biri bolýar. Şoň üçin siz hiç wagt men halk ine men hakymma diýmeler, sizin hakyňyz bar Türkmenistanyň grajdany hökmünde. Haçan siz Türkmenistana baryňyzda ýa-da daşyna 100 miňlerçe adam ýygnanyňyzda siz men bir halkyň bölegi diýip aýdyp bilerdiňiz. Şu ýaly düşünjeleri men bar düşündirýärdim elýär. Indi elbetde diýerişim maňa köp soralar bar. Elbetde meniň köp ýalňyşlyklarym bar. Doğru pursatda tankit edip bilersiňiz ýöne halkyň adyndan näle öz adyňyzda. Indi ýene bir zat aýdyp geçirdim elе, şunu hemmesini topladym häzir. Nadir Seyidowyň ýa-ni çykyşy bardy. Men doğru görmedim, ýöne başynda gördüm. Meniň pikirimçe bu çykyş bir göwnüýanan adamyň bir çykyşy diýip hatap edýän sebäbi oň diýen zatlaryny öz pikir etmeýän çykyş edip aýtdym diýip pikir edýän. Sebäbi umumy mesele sertdik, şu bolup geçen wakada 4 san admin çykdy. Häzir başga adminler geldi. Olaryň gowy çatdan çykaran adamlar ýene aktivist bolup, şolar admin bolýar. Hereketler ondan beter güýçlenip başlady. Şoň üçin esasy meseleni men daşyna çykarjak geldim bolýan. Nadir Seyidow aýdan soň men aýtmaly bolýan. Şol 4 san admin diýenleriň içinde Nadir Seyidow içinde şular bizim aktivist çağdymyzda bizim agzalarymyzda adymyzy, familiýamyzy açyň we ýüzüňizi görkezim diýip bunu mejbur etjek boldular. Men aýtdym bulary, ýok beýtmän, bunu etmäne bizim hakymyz ýok. Sebäbi egerde biz ýüzlerini açtyrsak, şular bir zat bolaýsa, biz garanti berilýär şular ýok. Ýene de hemme ýa-ni töhmetler, hemme ýa-ni adamyň näde açygy, näde girecigi meniň adyma gelýär, döwletiň adyna gelýär. Bu biz beýtmäli. Bize daşynly bolup ansat diýmek o zatlary. Biz içinde, men özüm içinde bolany görüşüp gördüm, bilýän ýagdaý. Gowy. Hiç sadet bilen ok. Baran yerinde seni bikanyň zerk koýarlar ýagdaýlaryna. Ýöne birleşip bir zat edip bolýar. Ine bizim maksadymyz şunu birleşdirmek. Şoň üçin Türkmenistanyň ýylaýda içindäki adamlara ne ýüzüň aç, ne adyny, familiýaňy dogry ýa çatda diýmek. Meniň pikirimçe ýalňyşlyk, men şonu düşündirdim we ýygnak çağırdım. Ýygnak çağırdım, şol adamlar ýygnaga gelmedi. Ýygnakda hemmeleri üýşürip aktivistleri, ýa-ni aýal hareket edeniň adminleriň şo ýygnakda şo soralar firdip biz karar çykardyk. Ine şo karara boyun alman şolar çykyp gitdiler. Her kim admin bolsun, döwlete agzasy bolsun ýa-da aktivist bolsun, her kim öz bähwidi üçin görüşýär. Döwletiň içindäki agzalar Murat Gurbanowyň bähwidi üçin görüşýär. Öz bähwidi. Ýöne döwletiň içindäki programmalar, döwletiň içindäki ideýalar, maksatlar size laýyk gel, sizin maksatlaryňyz bilen deň gelen soň şol adamlar döwlete goşulyp bile söwüşde birigip görüşýärler. Birigip görüşmek ansat düşe ýyklydym görüşünden. Ine şoň üçin döwlet aktivistleri ýygnanýar we admin bolýar we görüşýär. Egerde bir näde bir zatdan bolsa, ýöne gapyny depip ýapyp gitmek ol meniň pikirimçe terbiyesiz bir hereket. Eger problem bolsa oturup düşünmeli, pretenziýa aýtmaly. Egerde şo pretenziýany başga tarap kabul etmese, ol diýmek adekvat däl, o diýmek bir logik tarapdan hereket etbilýän adam däl. Şoň esasynda ýol başan bolmaly adam şo. Şoň üçin düşünmeli, gitjek bolsaň pretenziýany dogry anyk aýtmaly, gitmeli. Erti ýollar ýene çaknyşar, ýene hereketler ýa-ni çaknyşar, ýene de duşmaly bol, ýene gürleşmeli bol. Bir ýüzüňi dogry serlerýär, ýene şey dip etseň meniň pikirimçe gowum kalýar. Şoň üçin ine şu Nadir Seyidowyň şol diýenine bir topar askarlyň sözler aýtdy.
Menin fikrimçe bu terbiyesiz aytmak. Sebebi Nadir Saidow'un öz düşüncesi ve Türkmen halkının düşüncesi deňlerler. Ol bir Kafkazda öňüne geçen adam, bizim Türkmen halkynyň öz ýa-ni depdüsi bar, öz hormatlaýan zatlary bar. Ol Kafkaz adamlarynyň hormatlaýan zatlaryny deňlerler. Şoň üçin menin pikirimçe bu bir düşünşmezlik. Şoň üçin Nadir Saidow çıkış edip başlama sormaly. Hem aktivistlerden, opozisiyadan, bulaýta da debetler. Eger ol bu aktivistler pamoyka diýen bolsa, onda o pamoykada sen näme işin bir topar wagtyna. Sen ikinji gerek näme çık gelin. Şu ýer bir topar soraw peýda boldy. Şoň üçin şu mesele Nadir Saidowyň özüne galýa, öz ýagdaýyny, öz çöktün, öz awry özüne. Inni yeni bir zat aýdyp geçetim gelýär, Telegram boýunça. Biz DVT bolup sizi Telegram'a geçin, WhatsApp'tan, Imo'dan servisap bolun o ýerde barlanýanlar diýip aýtdyk. Başta bizim gражданlar şeýle diýdi. Telegram kıyın Türkmenistan'da işlenok, bolanok, biz öwrenşen Imo, bul bir ýaltalyk. Ine 6 aýdan bäri, 9 aýdan bäri köp adam Telegram'a geçip inni Telegramsız hereket edemediler. Köp kanallar, köp chatlar açıldı Telegram'da. Köp hareketler aktif etdi Telegram'da. Ya Telegram'ın berýän mümkinçilikleri ol WhatsApp'tan ya Imo'dan gaty güçli. Ol bir Zaporojsky Mercedes düşünür yani. Telegram'da berilen bezapaslyk ol Imo bilen WhatsApp'tan gaty güçli. Şoň üçin biz sizin hemmäňizi Telegram chatlary açmany we şo ýerde öz başda hareket etmeyen ya da birek bilen informasiya alışmany çağırýar. Şu sebäpli men hemmäňize haýyş edýän özüňiz kiçik ýaçeýka açmayan ki bir adam, 2 adam, 3 adam, 5 adamdan içmeň. Öz ynanýan adamlaryňyz bilen bile goşulşyp bir chat açyň, şu chatda dogun arnaşyp bolýar. Kime ynanýan bolsaňyz, şolaň bilen gepleşip, informasiya alşyp, hakykaty gözläp, kelläňizi açarýaly. Şu daş töwerinde näme bolup geçýäni öwrenir ýaly, ine şu ýaly hereketler etmeli. Bu arada men aýratyn çykyş ederim, aýratyn düşündirem. Türkmenistanyň içindäki raýatlarymyzyň innik hereketleri näme? Näme etmeli? Bir-birden men düşündirem. Ine şunuň bilen men sizin hemmäňize aýtjaklarym aýtdym. Ýene bir ýatdy diýen, egerde size bakly durmuş gerek bolsa, egerde size beýleki döwlet ýa-ni bir döwlet gerek bolsa, Türkmenistan döwleti, egerde siz azat we adalatly ýerde ýaşajak bolsaňyz, biz Türkmenistana dolanyp gelip bizim hakyky watanymyzy düzeltmeli. Başga ýol ýok. Biz watan Berdimuhammedowyň diýip pikir edýär. Biz hökümet Berdimuhammedowyň diýip pikir edýär. Biz şu hökümete bizim dahylymyz ýok diýip pikir edýär. Gatul ýanlyş. Her adamyň şu hökümete gatul dahyly bar. Her adamyň şu watana uly dahyly bar. Sebäbi her adamyň arkasynda tohumlar dur. Her adamyň arkasynda ata-babalar dur, mazarlar dur, milletler dur, mülkler dur, köp zat taryhlar dur. O näýli? Ol Berdimuhammedowyň özü gelmişek hökümete. Şu ýaly adam bütün Türkmenistanyň ömrüne hökümete gelmediler. Şol gelmişek. Biz hökümeti kontrol edip, biz hökümeti saklamaly. Sizin Fransada. Ine şol 6-njy wagtda manifestasiýa geçdi, vaksinasiýaga karşı. Macron bir karar çıkardı, bunu tankid edip, yani hemme ýerde bunu tankid edip, yine de vaksinasiýaga karşı manifestasiýa edip, adamlar eýem kararlary ülke çykypdy. Her adam, Fransa gражданлары, bu bizim watanymyz, Macron gelmişek diýip pikir edýär. Türkmenistanda kim bolaýsyn prezident ýa premier ministr, ol adam wagtlaýynça siz Türkmenistanyň gражданлары ömürlük ýadymyzdan çykarmaň. Ine şol wagtlaýynça gelmişek bolýar. Ol wagtlaýynça bizim hyzmatymyzda. Şoň üçin biz öz diýenimizi etdirmeli. Şoň üçin biz şunu kanun bozdurmaly. Kanun bozan ýagdaýda derhal jenaýda çekip biz şunu ýa-ni jezasyny kesmeli. Ine şoň üçin biz häzir Türkiýede, Russiýada gillenip ýörüs,
Gorkup ýörüz. Aýryň bu zatlaryňy. Bizim watanymyz şol. Bizim mülkümüz şol. Bizden şondan başga mülk ýok. Senin İsrail'e näçe ýyldan bäri ýok ýerden watan ýatadylar. Biz elimizdäki watany gidip durýar. Bul Berdimuhammedow galsa bizim watanymyz satyp gidip durýar häzir. Watanymyzda da ýagy geleýse dol anlar watandan. Bul adam dolunduranyk hiç da. O ýerde bu ýerde görünip bir zatlar diýen bolýar, samyrdan bolýar. Ýöne bul adam bizim ykdysadyýetimizi düzeltip bilmeýär. Bu adam Türkmenistany milli lider hökmünde öňe akyp bilmeýän adam. Ukypdy, öz aňyny geraýyn bilen çekip oturan adam. Näme araşýar? Näme şu adama siz mümkinçilik döredýäňiz, sizin watanyňyzy, ata-baba mülklerini almak üçin. Näme? Sizin näme hakyňyz bar şonu etmäne? Biz bermeliler. Meniň markam, meniň ata-babam ölüli, uruşda boldy. Bir topary Türkmenistan üçin öz janyny berdi. Näme men ony ýa Berdimuhammedow ýa onuň tohumyny edilmeli? Ýok, kim ol? Kim olar? Hiç kim. Gelmişek. Bizim hökümetimiz gelmişek. Şoň üçin talap ýörler, banditlar. Şoň üçin kimde kim özüne göwün etýän bolsa, kimde kim arkasyndaky bar ata-babalaryny, arkasyndaky bar däp desturlary, bar tohumny ýatýan bolsa, görüşe ýürmeli. Bolundy, namartlamaly. Biz gaty namartlyýar. Biz bile halklarça gülkünç halka döndük. Şu Berdimuhammedow ýaraly. We şonuň alyp barýan strategiýasy, ýani halky ezmek strategiýasy. Bu zatlar biz durmaly. Türkmenistan ýitip gidýär. Türkmenistanyň baýlygy näme? Tebi baýlyk däldir, adamlar. Biz adamlaryny ýitip gidip oturýarys. Soň diňe territoriýa galýar. Türkmenistan bolmaýar. Onu çalşmak. Şu bizim adamlar bar bolan soň şu Türkmenistan. Şu adamlar ýitip gidip oturýar. Men şu maglumatlar aldım Türkmenistanyna. Gysga wagtda 700 000 golay halk azaldy. Çık gittiler. Edil gysga wagtda 1 ýyl 1 ýarym. Çık gittiler, öldüler, ýok boldular. Weýran bolup gidip oturýar. Uçu adam ýok şu. Näme bolup geçýär? Statistikada ýok. Gizlin, hemme zat gizlin. Muň prezidentlik gizlin, muň saýlawlar gizlin, muň hemme zat gizlin. Halkyň öňüne durup bir aýtyp biljek adam ýok, sözem ýok. Şu ýaly bir deýus saklap durýar. Ýolbaşy edip, Türkmenistanyň ýolbaşy edip. Biz bu zatlar durmaly, biz açyk saýlawlar geçirmeli. Kim tutsa şol üçün. Konkurensiýa etatynda gowusyny onu saýlar, şol wagtda döwletmedi. Öz topar ýasa, halka aldyrar, jemgyýet aldyrar, öňe gider. Ne şeýdip biz, olam oňarylmasa, ona aýryp täzeden saýlawlar geçip, täzeden konkurensiýa etatynda şeýdi alyp gitmeli. Ine şu ýol dogry ýol. Bütün dünýäde şol. Serden Ýaponiýada her 6 aýdan hökümet çalyşyp dur. Ha, Ýaponiýa ýykyldymy? Öz pokazatel, statistik pokazateller boýunça, ýani öndürýän haritlar boýunça, eksport edýän boýunça dünýäde birinji ýerde. Her 6 aýdan kabinet ministri gowup gidip oturýar. Sebebi gowusynyň gowusy konkurensiýa esasynda çykýar we işleýär. 6 aýda ýani döwlet saklap durýar. İyidir ösürüp. Bizde 30 ýyllap taklap bilen oklar. İkisam diktator. Buna zat ýok dünýäde. Diňe Demokratik Koreýada bar. Indi muň tohumyň ýanky ogly gitdi bir dinastiýa. Näme bu dinastiýa? Paçalykmy ýa bu hökümet ýanky wezipemi näme düşünür ýaly. Bunuň öýleri düşünýän edýän zatlar. Bular şuň hemme adamlaryny biz kowmaly. Men Türkmenistanyň ministrleriyle ýörýän. Siz Türkmenistan talap ýörsiňiz. Padzanovistiýa bolsa, ýani rejim ýykylyp dursa, soňky zatlaryny oglap ýörsiň. Hemme zat oglanýar korrupsiýanyň üstünde. Hemme zat ýöne daşyna eksport edilip gidip oturýar. Matalar, ýani köýnekler, eşikler, produktlar hemme zat daşyna gidýär. İçindekiler zat ýok. Ogluk. Daşyna bir kanun çykaryp gidip oturýar. Daşına çıkaryan pulları yarmak adını tatkı götürür. Pulları yığınap, talap, padzanov isteyer, yurt yapılmaka, oğurlap yetişme.
O bu näme eňleri? Koyun ho bu döwlet. Hemme edilen kontraktyň ekspertizalary bar. Hemme edilen hökümetin hereketlerine ekspertiza bar. Şol hökümetler, şu hökümetdäki işleyen ministrler egerde ýalňyş hereket eden bolsa jogapkarçylygyny bererler. Şoň üçin siz Berdimuhammedow seyretmeň, olar bir bandit. Oňunny pожизненно jenayaty bardyr. Şoňa goşulma. Vatan gerek bolsa, arnamyz gerek bolsa, döwlet gerek bolsa, azajyk öz insabyňyzy saklan. Haýyş edýän. Sebäp gaty şart ýagdaýda özgeşikler gider. Ine şul adam gaçyk gider. Görde durun hemme zatlar ogurlak edip otyr. Ol gaçmak bilen. Sebäbi eýýem Türkmenistan düzet bolmaýar. Şul komanda, şu topar, Ilayda da şu ýol boşy Türkmenistan düzet bilmeýär. Şuň ogly elde düzet bilmeýär. Güýji etmeýär, akly etmeýär. Ondan on ukyplygy ýok, management ukyplygy ýok. Halky ýygnap bilen ok. Bular halk ynanyr, düýünden. Halkyň ynamy ýok. Halka kömek ederýär entek bir hereket edilen o. Hudaý taplasyn. Seredim Amerikada, Germaniýada 169 adam öldü. Sil turup. Angela Merkel Amerikada işlerini taşlap gelip halkı bilen şokda. Hemme dady gillemän görkezip aradyna getipdir. Bizde Türkmenistanda näçe betbakçylyk boldy. Sağ bolsun dewap halkyna. Şol ray daýmasa beýlik welaýatlara dymam otyr. Çağlarından geçtiğe hiç üllerden geçtiler. Korkuşup. Namartlık dämi? Namartlyk. Nämiş lewapçylyk edip bilýär, başga welaýatlar edip bilen. Ya başga welaýatlar näme? Başga planetada ýaşaýarmy? Ya o ýerdäki tebigy hadiseler orada bolup geçenokmy? Tragediýalar bolup geçýär, katastrofalar bolup geçen, bolup geçýär. Dym otyrlar. Size kim gelip oňurup berer sizin durmuşyňyzy? Hiç kim. Ýadyňyzdan çykarmaň. Öz durmuşyň eýesi Allah bilen siz. Başga adam ýokdur. Berdimuhammedow ynanyp otursaňyz, gömülüň, gönü ýere gömülüň. Öldüňiz bolýar. Ya dewlete garaşyp otursaňyz, onda da şeýle. Siz hereket etmeli. Biz sizin bilen hereket etmeli. Siz galmasaňyz, bizim çykyş edip sizi galdyrjak bolýanymyzyň top ýok hiç indi. Ine şoň üçin halkyň içinde 100% adam galmaz, ýöne 30% halkyň içinde aktivistler bolmaly. Şol adamlar gahrmanrak, wyjdany ýerine, moral taýdan idepli, watan üçin, watan tüýji, jany bermän taýýar, patriot, ine hemme halkda bar, bizim halkymyzda da bar. Ýöne häzirki Türkmenistanyň siýasaty, häzirki Türkmenistanyň bandit, kezzap, geroinşik Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty şu ýaly, ýani karakterli adamlary ýer galyp gömmek. Kezzapçylygy, alawçylygy, ýani biwatançylygy, satyjylygy üstürmek. Ine şoňa diýär. Te öldür şol. Diňe şolary ýallaklaýanlary, şol golýanlar, galany, ýani kanuny seretmän baskyp otyr. Biz şu zatlar durmaly. Onu daşından Amerika ya Ýewropa gelip durmaly. Olar kömek eder gerek ýerine. Ýöne esasy 90% biz etmeli. Şonuň üçin men sizin ýene hemmäňizi şu görüşe çağırýan hormatly watandaşlar. Her günümüz geçip getirip oturanlar. Bizim günlerimiz limitli. Bizim ýaşymyzyň limiti var. Biz limit derler. Türkmenistanda ortaça 60 ýaşdan geçen ok ýaş, 55, 60. Biz 80-90 ýaşamaly, 100 ýaşamaly adamlar. Näme şeýle bolýar? Şu haramzadalar döwlet dolandyryp, döwleti ýaryp, bizem halky ezip ýörenler, ine şoň üçin. Şu ýaly eziçilik bolmasa, biz gülýän ýaşardyk. Şoň üçin siz öz bagty durmuşyňyzy, her gün geçýän bagsyz durmuşyňyzy, bagty durmuşa çalışman dym oturumyzdan bolýar. Men hemmäňizi görüşe çağırýan, kimde kim özüne göwün ýeten bolsa, ine wagty gelip öňe çykmaly. Şonuň bilen men öz gepleşigimi utarýan. Inniki gepleşiklere çeldi. Sağ olun, hormatly watandaşlar.